Aklınıza salam, bu dersimizde indeksleri öğrenmek için indeks näme, indeks listlerde näme işe yaraýan, nädip alınýar, nädip indekse görä elementleri çykaryp bilýäris. Indi biz öňki dersimizde ene alma, banan, üzüm, çörek, et, buğday, iki tane list emele getiripdik. Muňa aýrylykça birisini aýralyň. Miwe bolsun, mesela miwe listimiz var. İçinde alma var, banan var, üzüm var. Näçe element var? 1, 2, 3. Biz 1, 2, 3 deyip sanaýas. Ýöne Python beýdip sanamaya. Python'da noldan başlaýar. Ine bu noluncu element, birinci element, ikinci element. Yeni bir bolsa o üçüncü bolurdu. Şular ýa-ni Python'da listlerde nädip gitje? İlki 0 gelýär indekslerde. Son 1, son 2, son 3, son 4, son 5 gelýär. Python'ın listleri ne şular yani? Ne dipler? Python list indeksleri. Ne şey ki? Tersten başlasak näme bolýar? -1'den başlaýar. Yani bu yerden -1'den başlaýar. -1 0 1 beýdi. Häzirlikçe düzünü öğrensek yeterlik. Näme diýäs? Indi meselem biz indeksini gördük. Ine şu noluncu? Bu birinci. Bu ikinci element. İndeksi munun 0, munun 1, munun 2. İndeksin nädip bilmeli biz indi. Indi meselem biz şu yerden meselem noluncu element aljak bolýas. Ine şunu ýa-da birinci element aljak bolýas indekse görä. Bu yerdäki birinci element indekste 0 bolýar. Bu yerdäki ikinci element indekste 1 bolýar. Şunu şeýip çykarys. Meselem biz banan çykarjak bolsak, diňe banan print etjek bolýas. Näde etjek? Print diýäs. Banan print etmeli. Banan nerede? Miweň içinde. Miwe diýäs. Indeksini goýýas. Näçinji bolsa şonu print etjek. Indeks goýmak üçin edil listdäki ýaly kvadrat ýaýlanylýar. Indeksini ýazýas. Indi bananyň indeksi näçe? Bu 0, bu 1. Bananyň indeks 1. Onda 1 ýazýas. Indi bize miweň içindäki indeksi 1 bolan, ýagny birinji indeksli ýa-da ikinji elementden gelýär. Yani birinji indeks ikinji elementden gelýär. Şonu print etmeli. Görül edýärmi? Bize banan diýip çykardyny. Sämiň indeksi 1. Meselem bu ýere 0 diýsek, alma diýip çykardy. Indi biz 0-njy we birinji elementi ýa-da şular ýany goşalyň. Ýa-da ýene bir zat goşalyň meselem protokol. Näme bolsun? Garpuz diýeli. Indi biz şu ýerden almadan üzümü çelini 0, 1, ikinci indeksler ýa-da birinji, ikinji, üçüncüleri şular print etjek bolsak näde etmeli? Oň üçin ene şey dip bilýäs biz näçe haýsy aralyk gerek bize 0'dan 3 çeli gerek. Yok, 0'dan 2 çeli indekse göre. Bu näde ýazylýar? Python'da 0 diýäs, hop 0 diýäs, 0'dan 2 çeli. Arasynda 2 nokat goýsaň şu 0'dan 2 çeli diýmek bolýar. Meselem 1'den 2 çeli diýsen birinji we ikinji diýmek bolýar. Şular yani biz 0'dan 2 çeli gerek. Onda bu ýerde näme etýäs? Diňe 0-njy gerek-de bize indeksin 0 bolan gerek-de. 0'dan 2 çel bolan gerek. Ne şey edip arasyna 2 nokat goýup başlangyjy we gutaryan ýerini goýýas. Indeks nomeryny. Ýene ýazýas. Alma we banan çykdy. Näme üçin bular ýaly boldy? Python ahirkyny almaýar hiç gaçan. 0-2 aras diýsek ine şular ýany. 0-2 aras diýsek. Python haýsyny alýar bulan? 0 alýar we 1 alýar. Ahirkyny almaýar. Ine köplük ýalda şular ýaly hasap etýär. 0-2 diýär. Ine birinji değişli, ikinji gutaryan ýeri değişli-de. Ondan birinkiň alýar. Meselem 0 bilen 5 arasy diýsek, bize haýsyny alardy? 0'dan başlap 5'de gutaryan ýerini, ýani 5 almaýar. Haýsyny alýar? 0, 1, 2, 3, 4 alýar. 5 almaýar. Göreliň, bizde näçe element bar? 1, 2, 3, 4, 5 element bar şu wagt. 5 element olsa näçinji indeksden gelýär? Birinji, ikinji, üçüncü, dördüncü, 5-nji. Indeksi 4. Ine garpyzyň indeksi 4. Başlaýan ýer 0. 0 bilen 4 arasy diýsek.
näme görkezýär bize? Alma, banan, üzüm, portakal çykdy, ýöne garpyz çykmady. Näme üçin? Sebäbi bu ahirki indeksi almaya. Ondan bironkyn alýar. Ine indeksler hem şey dip çykarýas. Indi biz indeksini biljek bolsak näme etmeli? Meselem biz bananyň indeksini bilemiz ok. Meselem şo 0 my ýa-da 1 mi? Unutduk. Näde dip bilmeli? Onam şey dip alýas. Indeks gerek bize. Indeks diýäs. Nokot. Näme indeksi gerek? Miwedäkilerin. Haýsynyň? Hop. Miwede nämenin indeksi gerek? Bananyň. Şeýsek bize error berýär. Näme üçin ýerini ýalňyş ýazdyk? Miwe nokot indeks diýäs. Miwe nokot indeks diýäs. Muny bedip ýazýas. Unuttuk. Şeýsek ine bir çykardy. Indeksini almak üçin birinji listiň adyny ýazýas. Şu ýerden ýazaýyn. İlk bilen näme gerek? Indeksi bilmek üçin. Yok. Elementi indekse göre print etmek üçin. Näme etýäs? Näde print edýäs? İlk listiň adyny ýazas. List. Onsoň näme getirýäs? Şu ýere indeks number gerek. Index number ýazýat. Şeýdip. Hop. Ine şeýdip. Şeýsek bize näme çykarýar? Bize elementi çykarýar. Çykarýar. Görkezýär diýilýärdi. Görkezýär. Ine şular ýalsylda ýazsak. Ýöne biz eger indeksini bilmek istesek, bir elementin indeksini bilmek istesek, näme diýil? Elementin indeksini bilmek üçin näme etýäs? Onda näme? Birinji listiň adyny ýazýas. List diýäs. Nokot indeks diýäs. Ine şular ýaýyň içinde bir ýerde näme ýazýas? Elementin adyny ýazýas. Ýani köplenç string bolýar, şoň üçin string ýazaýyn. Elementin adyny ýazýas. Ýapýas. Bu bize näme görkezýär? Elementin bu bize indeks numberyny görkezýär. Indeks numberyny görkezýär. Bu näme görkezýär? Elementi görkezýär. Ine şular ýani meselem iki durulsyny alyň. Print diýelim. Ýokardaky ine bu bize indeks alýar. Bananyň indeksini alýar. İlk listiň adyny ýazýas, nokot goýýas. Indeks diýäs we bananyň indeksini alýas. Indi bir indeks print edelim. Ýa-ni eden işimiz näme edelim? Meselem miwedäki näçinji elementi print edelim? Meselem 3-nji indeksi 3 bolan birisini print edelim. Portakal. Indi biz portakalyň indeksini görelim berden. Portakal ýazalyň. Ine portakalyň indeksi 3. Şunda indeksini görkezde. İkinciden hem indeksi 3 bolan miwedäki elementi print etdi olan portakal. Ine biz indeksler şeýdip bilip bilýäris. Indeksler şular ýany görýäs. Ondan başga näme görmeli biz? Length var. Length. Ýa-da şular ýany ýazylýar. Pythonda length dep ýazylýar. Bu näme görkezýär? Listdäki elementlerin sanyny görkezýär. Sanyny görkezýär. Bunu näde görýäs? Meselem print diýilende ekrana çykarmak üçin length diýäs. Ine özü görkezdi. Length näme goýýas? Ýaý goýýas şeýle. Nämenin lengthi gerek bize? Nämenin uzunluğu ýa-da sany gerek? Haýsynyň? Miwäniň içinde näçe san element bardygyny görkezýär. Görelim. Ine 5 çykardy. Demek miwäniň içinde 5 tane element bar diýär. Uzunluğu 5 diýär miwäniň. Görelim. 1 2 3 4 5. Çyndan da miwäniň uzunluğu 5 ekeni. Ýene görelim. 5 näme etdi?
arasında boşluk koysak. Ine şu yerde. Dur. Bu da yanlış gittik. Sorry. Ine. Arasında boşluk koysak yine de kabul etke. String kökünde gitke boşluğun. Ine şeyle biz print bu yerde length çıkardı. Bu yerden hem 3. indeksli elementi çıkardı. Başka näme görüp bileriz bu yerden? Length gördük, index gördük. Başka näme görecektik? Başka biz indi indeksler almanyny gördük, length gördük. Häzirlikçe şular ejen, edilädirlikçe şulary bilsek bolýar. Elementin indeksini print etmek üçin şular, yani beýleki list elementin adyny görkezmek üçin indeks öwräşler, yani we listin uzunluğu, listdäki näçe tan element bardygyny görmek üçin ine şulary ýaly print etýäris. Ve bu ýere biz başga datlar hem goýup bileriz, san hem goýup bileriz, float hem goýup bileriz. Şulary ýaly bize bu ýene de ine listin uzunluğu artdy 7'ni görkezdi. Ine şular ýany edip biz indeksleri alıp ve indekslere göre elementleri print edip bilýäs. Ve unutmaly adamymız Python'da emişe noldan başlaýar. Ahirde başlanda -1'den başlaýar. Meselem şunu görelim. -1 diýsek haýsyn print etdi? Ine 9.54 ahirki elementi print etdi. Ahirki element -1 bolýar. Eger ahirden başlajak bolsak. Meselem diýelim -1'den näçe açaly? Meselem 5. Barım kan. Boşluk çıkardı. 5 ýok. Ters gittik biz. Ahirden beýle gidilmeýär. Ters gittik. Ine bize bu ýerde näçinjiň çıkardy? 5-njiň çıkardy. -1 goýduk, kabul etmedi. Näme üçin? Sen -1 ahirden başlamak üçin. Bu 5 baştan başlamak üçin. Biz tersini etdik. Şoň üçin ädirlikçe şunu bilsek geçerlik. -1 etsek ahirki gelýär. Ine şey edip biz indeksler alıp bilýäs. Galanym araşdyryp görseňiz has goýup bolar özüňiz. Men häzir bu ýerde köp zady görkezip bilmedim. Aslında özüm käbirdatlar edil şu unutdum. Şonuň sebäbi bar. Menem gaýtalamaly bolýan. Ne şey edip biz indeksler alıp bilýäs.